Assalamu alaykum hormatly gyzykly kanalyň agzalary we mehmanlary. Ýagşymysyňyz? Bugün hem adatça bolşýaly men siziň bilen ören gyzykly we peýdaly maglumatlary paýlaşarym. Şu günkü videomyza başlamazdan öň men sizden kanala agza bolup like basmaňyzy, tesbir ýazyp dostlaryňyz bilen paýlaşmaňyzy haýyş edip soraýarym. Gelin onu şu günkü videomyza başlaýaly. Bir üniversitetiň filosofiýa muglymy bilen talipler içki gözellik, daşky gözellik we şahsy ötüş hakyndaky mowduklarda jedelleşipdirler. Elbetde ýaşlar daşky gözellik has wajyp diýipdirler. Sebäbi senin aklyňa, şahsy ötüşiňe garamazdan sen odan adam bolsaň, ähli ýerde senin üstünlük kazanmak mümkinçiligiň odan bolmadyk bir ýerinden has ýokardygyny belläp geçipdirler. Emma filosofiýa muglymy munyň bilen alalaşmandyr. Filosofiýa muglymynyň pikirine görä, daşky gözellik bilen bir derejede içki gözelligiň hem bolmasynyň gerekdigini nyktapdyr. Soňra ýanky filosofiýa muglymy diýen zatlaryny misalda düşündirmek üçin jübüsinden $10 çykarypdyr we inha diýipdir, şu $10 kime gerek diýipdir. Her kim ýanky talipleriň ählisi maňa gerek de maňa gerek bolupdyr. Soňra muglym diýipdir, men şu pul bilen bir zat etjek adam, men şu pulu diýipdir, ine şeýtjek diýip, mınçgalap görkezdir. Entäm gerekmi diýipdir, hawa, her kim hawa diýipdir. Ondan soň ýanky şol puly ýere zyňypdyr we üstünden gowy edip depeläpdir. We ýene de ýanky puly galdyryp, entäm her kime gerekmi diýipdir. Talipler hawa gerek diýipdir. Soň ýanky muglym taliplere ýüzenip, anha seredin diýipdir. Eger şu dollaryň gymmaty diňe daşky görnüşinde bolan bolsa, onu men şunu mınçgalandan ýa-da depeländen soň şunun bahasy bir köpük bolardy diýipdir. Belkem nol. Ýöne munyň gymmaty daşky görnüşinde däl. Şol sebäple de muny mınçgalasaňam, depeleseňem şunun gymmaty gaçanok diýipdir. We siz hem şonu bilýänligiňiz sebäpli men şu puly mınçgalasamam, depelesemem, şonu da gerek diýip dursaňyz diýipdir. Ýani gepin keltesi içki gözellik bilen daşky gözellik balansda gitse gowy diýipdir. Ýani şol mınçgalanan bolsa da, depelenen bolsa da şol $10 dur. Ýani diýmek isledigim, siz hem şu wagt okat bilimiňizi, şahsy ösüşiňizi, ýani şahsiýetinizi östürseňiz, kämilleşdirseňiz, gelecekde her hili kynçylyga garamazdan siziň özüňiziň bahaňyz ýokarda bolar diýipdir. Anha dostlar, şunun bilen şu günkü videomuzu hem tamamlaýarys. Eger siz şu videonu halan bolsaňyz, onu gayrat edip kanala agza bolun, like basyň, tesbir ýazyň we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Siziň ähli tutan işleriňizde üstünlük arzup etmek niyeti bilen inniki videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun.